Bismillahirrahmanirrahim. Kenani gündiz tarafdan sahabeyi kiramy gynyýotdylar, urýotdylar we düşmeni islamty bular, lekin gije tarafdan nätdiler? Abu Jehl bir gije diýýär, öz ýanyndan aýtdy ki, gel şul Muhammediň Kuranyny bir golaýdan eşdeýin. Näme gepkä bul, munça inkylap barpa etdi bul. Abu Jehl diýýär, Pygamberimiziň gije garaňkyda, Pygamberimiziň öýüniň atrafyna geldi-de, otagyň ýanynda kilkiniň ýanynda gizlenip durdy garaňkyda. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Kuran tilawat etýärdiler gije. Uhlamaýardylar. Kuran tilawat etýärdi, tahajjudda okýardy, sesini çykaryp okýardy. Abu Jehl çynany Kurana şowky boldy. Abu Jehl çynany Kurana gark boldy, şo ýerde uhlap galdy. Uhlap galdy Abu Jehl. Şol gije diýär, Abu Sufýanam gelip Pygamberimiziň öýüniň bir künjünde özüni gizläp, olam eşidip otyr. Ahnas ibn Şarikam eşidip otyr. Üçüsem sersahtarin düşmeni yslam, Pygamberimiziň agzyndan Kuran eşidip, maza berip, agşam şu ýerde uklap galdylar. Ertir bir wagt gün çykandan soň, ýüzlerini gün bişirdi, turdy, oho, gün çykypdyr. Bul Abu Jähl fawran ýerinden turup abaýlap, ogryn-ogryn gaçyp barýardy ki, Abu Sufýan alyndan çykyp galdy. Abu Sufýan alyndan çykyp galdy, olam Kuran eşiden ogryn. Indi ikisi näme etjegini bilmän dursa, Ahnas ibn Şarikam gelip galdy. Üç nefer. Abu Jahl olara aýtdy ki, sizler bu ýerde beýdip ýörüňizmi? Abu Sufýan aýtdy ki, sen näme etýärsiň bu ýerde? Ahnas aýtdy ki, ikiňizden men soraýan, sizler çykar bu ýerde. Soň ortada aýtdy diýdi ki, şul eden işimize etdik, indi gaýdyp etmäli. Eger bizleriň at maýdajyklarymyz bilse, eger millet bilse, millet. Bilse bizler bödüp ýörenimizi fawryn iman getirer diýdi. Elimizden gider milletliki indi gaýdyp bu iş etmäli diýdi. Bolýa saý diýdi gitdi bular. Gitdi gündiz o ýene şo sersahty adam. Ýene şol eý bih sersah. Agşam boldy. Agşam diýer Abu Jäl hiç ýatyp bilmedi. Uhlýa ýatan ýa uky gelen hiç uky gelmedi. O maza berendi Kuran. Eý Kuran maza berýär. Kuranda bir lezzet bar. Musiky gyzaý ruh diýorsuň, gyzaý ruh da tabaý ruh ol. Lakin Kuran gyzaý ruh ol. Ynsanyň ruhy rowan täze bolýar Kuran okysaň. Soň diýor, Abu Jähl ukusy gelmedi. Ahnas ibn Şarik tuwlanýar öýde ýylan ýanak bolup. Oňam ukusy gelen ýok. We Abu Sufýanyňam ukusy gelmedi. Abu Suf üçüsiniň ukusy gelmedi. Ýenedem diýor, ogryn üçüsem bir-biriniň habary ýok. Ogryn geldi-de, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam howlusyna ötdi-de, ýene Kuran eşitdiler. Ýene uklap galdy Hudaň gudraty bile bular. Ýene uklap, ertir diýip daň bile turup, indi bular gaçyp barýar, indi bu eden işimiz näme diýip, ýene rubaru bolup galdy bu bir-birine. Malamat etdiler, aýtdy ki, indi etmäli şul işe, millet elimizden gider. Bolýa etmäli. Ha bular ýene gitdiler. Gündiz ýene sarsak, Üçlenji agşam ýene şunýan boldy. Ýene şu rakam boldular. Gelip, Pygamberimiz aleýhissalamyň Kurany eşidip, maza berip, lezzet berip, uhlap galdy. Uhlap galdy. Soň ýene ertir bir-birine rubaru boldular. Indi bu defe kasam içdiler. Aýtdy ki, butlarynyň adyna kasam ýatlady ki, gaýdyp bul iş etmäli. Ahyryn bolsun ki, biri-birimize hoşdar berýäs ki, bul iş etmäli diýip, ana soň şöýdüp tüýt boldular. Gitdi öýlerine. Soň diýer, Ho ertir çaý içdiler, başga boldy, gündiz boldy. Ahnas ibn Şarik bedbagt bardy-da, Abu Jähliň derwezesini urdy. Abu Jähl çykdy, ýürek bikarar-da, ýüregi bikarar. Soň syrf inat bat ýürekde. Garaň, bir insan ki inat etse, sizlere yşanjak däl bolsa, ol inat etýär ol. Oňa hiç wagt towfyky Allah gelmeýär ol ynsana. Inat edip kejeşen adama towfyk gelmeýär hulasa. Ana soň bolsa Ahnas bardy-da Abu Jähliň derwezesini kakdy gündiz. Abu Jähl çykdy o ýürekde bir bogma bardy. Abu Jähl çykdy. Abu Jähle Ahnas aýtdy ki, Abu Jähl diýdi. Astaýdy oty. Abu Jähl oturyp bu tarap garýoram bir eşitmesin. Ho näme? Aýtdy ki, senem üç gije baryp Kurany eşitdiň Muhammediň agzyndan. Eşitdim. Ho menem eşitdim. Näme diýorsuň sen şul barada? Bir aýt, şu Kuran barada, Muhammed barada nazaryň näme seniň? Öz nazaryňa isleýän. Abu Jähl durup durup aýtdy ki, eger rast aýtsam diýdi, Muhammed rast diýdi. Allahu akbar. Muhammed rast bu diýdi. Kuranam bir hak, özem bir hak. Lakin şunçalyk bar ki bizler diýdi, kabileý Abdymanaf bilen kejeşik gelip otyrys awaldan. Awaldan moýsefidlik barada kejeşik gelip otyrys. Arbaplyk barada kejeşip gelip otyrys, misli ki mana şu bilen kowum be kowum kejeşýorlar-a, moýsefit men bolaýyn diýip. Kejeşip gelip otyrys diýdi, inat edip gelip otyrys. Garaň, Abdymanaf zyýarata gelýän ynsanlara iki däne düýe soýsa, bizler tört soýup berýäs merdime. Merdim özlerimize tartjak bolup. Kabileý Abdymanaf merdime suw içirse, bizler ondan izafa içirýäs aby zemzem suwuny. Kabileý Abdymanaf merdim bilen ahlak rawiýe etse, bizler ondan görä aýynjarak rawiýe etýäs. Kejeşik bileň ortamyzda bar, ta mana şu güne çile. Lekin bu günde bolsa bularyň içinden bir pygamber diýip Muhammet çykyp oty. Ana indi eger bizler Muhammede yşanasak, onda bizler bulardan basylan bolýas diýdi garaň ahmaklygyna. Garaň, dünýä üçin, dünýäniň moýsefitligi üçin, dünýäniň izzet-abrusy üçin ahyretiň izzet-abrusyny elden berdiler bular. Inat bilen. Ana şonuň üçin diýdi, Muhammedi kabul edibilem ýok. Bolmasa-ha Muhammet barhak diýdi. Ahnas aýtdy ki, meniňem niýetim şol diýdi. Menem Faýsala ýetişdim ki, Muhammet barhak, hiç ýalyn aýdan ýok, dogry aýtýar diýdi. Ho, boldy. Derwezäni ýapdy. Ahnas bardy-da Abu Sufýanyň derwezesini kakdy. Abu Sufýanyň bir aýaly bar, hende beter mojuk düşäp biler. Soň iman getirdi, ýagşy boldy. Abu Sufýanyň derwezesini kakdy. Çykdy Abu Sufýan. Abu Sufýan aýtdy ki, bir gepim bar diýdi. Ahnas, aýt diýdi. Börde bolmaýyn, gizläkräk ýere. Ha gel. Hylwata bardylar. Ahnas aýtdy ki, eý Abu Sufýan diýdi, bir gep soraýyn ki, rastyňy aýt diýdi. Ho näme? Sen şul Muhammedu Kuran barada näme nazaryň bar? Abu Sufýan durdy, durdy, durdy sakgalyny oýdy, wala, Kuranam hak diýdi, Muhammedem bar hak. Lekin şunçalyk bar, boýnumyz bolan ýok. Kellämiz eňesimiz gelen ýok şu Abdymanafa diýdi. Muhammet şolaryň taýfasyndan diýdi. Ana, Ahnas aýtdy ki, menem şo niýetde. Onda näme? Ahdy paýman bolsun ki, muny ýene millete aýdamaly. Millet bilmegi, bir mantykada reis mantyka ki abat bolmasa, reis mantyka ki ýüregi päk bolmasa, öz içinde garjap ýörse milletem tabadyr soň. Millet aramlyk ýüzi görmeýär olar hiç wagt. Ana bular Abu Jähel, Abu Sufýan, Ahnas ibn Şarik, Walid ibn Mugyra, Utba, Reýba, Şeýba bular hemmejikler şunýante. Bular öz zirdestindäkileri al diýoti biçäreler habar bolsa ýok. Falany o rakam, falany bu rakam, ana şu rakam iş bolýardy. Daraliki Kuranyň mojizeligini bular yşanantylar. Kurany hop saý bilýärdiler. Ana gep şu ýerdeki bul ikilenji hususyýeti Kuran hiç kim Kurany red edip bilmiyor. Kuranyň barabarynda birejik surany gurşap bilmiyor, birik aýaty gurşap bilmiyor. Kuran mojize jawidani boldy. Bul kança delil? Iki delil boldy. Kuran mojize jawidani. Hulas. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.